Assalamu alaykum gymmatly wagtyny ýitirip bize tomaşa edýän edýän adamlar biz siziň her biriňize bir jan saglyk, maşgala awadançylygyny arzu edýäs. Ukuyumuzy, zehinimizi açyp ýaýyp giňden ýaýratmaga elbetde edýän arkadamyza çäksiz sag bolsun aýdýas. Arkadamyň jany sag bolsun, belek baş aman bolsun, Türkmenistan döwletimiz güllä bersin arkadamyň saýasynda. Ukuyup gepleşiginiň ýene bir sany biz size ködürleýäs. Mehmanda bolanlar döwletli mix bar. Şeýle de next pictures köp sag bolsun aýdýas. Bu ýerdeki mehmanymyz DJ Goşut ýa-ni meşhur ýigidimiz Goşut Gellibaýew bilen içkiň gurrunlar, gyzyk durmuş soraglary, galy berse de DJ kim? Şeýlere soraglary jogap alar, galy berse de halk köpçüligi DJ Goşut barada bilmeýän täzetlerini biz size ýetiräs. Tomaş etmäge taýýar bolsaňyz DJ Goşut taýýar, bilen taýýar. Başlyna. Ine mehmanda olanlar belleşimiz ýaly Goşut Gellibaýew, ýagny meşhur ýigidimiz elbetde ukuyup gepleşiginiň bu ýerdeki mehmany Goşutga hoş gördük. Ha, sağ ol. İlki bilen bir dinleyijilerimiz var, tomaşaçylarymız var. Özüňizi bilen tanıştyrmagy sizden haýyş edýäs. Men Goşut Gellibaýew 1989-njy ýylyň 26-njy sentýabrynda Mary welaýatynyň Türkmenala etrawynda dowuldum. Kaka mejem. Bir oglan, bir gyjygym bar. Maşgalada. Ha, maşgalada. Goşut sungat ýoluna gelmegiň we bolan kynçylyklar şo dogrusyna galy berse de bir ýeten üstünlikler barada. Gyskaça aýdyp bermegi haýyş edýäs. Ha. Men gitçiken täken mektep okuwyna gidemokdum. Kaka maňa dutarak berýär. Şondan soň aýdym sada has. Sevgim bolly, soň kaka men çağlar sunat mektebine dutar ölmez alalar. Yerleştirdiler. Şeýdip dowam edip giderdik. Şähermize haçan gelin? Mar şäherine. Şäher edem. Näçinji ýylda? Ýylyna bilemek. Ýylyny bilemok. Ha, ýöne nemede. Orta mektebe diýindik. Soň hünärmet mektebe, ýa liseye girdik okuwa. Soň onu tamamlap muskanlyk şeýle okuyurdik. O taýda ýa-ni köp turba bölümini okuduk. Daim Mady, Melik Mehmedoviç. Galy köp molumlar kömek etdiler, şeýdip. Indi Goşut DJ diýip tanalýan manysy näme? DJ diýmek näme? DJ manysy disk jockey, disk goýan diýen manyny berýär. Disk goýan. Disk goý berýän. Ha, disk goý berýär, manyny berýär. Dogry. Goşut size şeýler bir soragymyz bar. Käbir wagtlar oturup pikir edýänsiň. Awa ýyllere başga adamlara bilinmeýän, duyulmayan, tanalmayan bir durmuşun bolsady. Ona medilýär käwat köpçülik ýere çykylýar, aýlanmagy defin gelýär. Dostlaryň, joralaryň bilen. Ha. Şonda diýerler. Tanaýarlar. Ha, tanaýarlar. Tanalmayan tarapyny özüň pikir edip görýärmi? Tanalmayan tarapyny. Aýmyny käwat arkyn ýöräsim gelýär, işime ýörek desim gelýär, awtobuslar minesim gelýär. Şo wagtlar bilemok. Maşyna öwrenip dursun ýa. Indi siz käwat bir remix işlemeli bolýaňyz, sadlary özleşdirmeli bolýaňyz, özüňiz şo bir sad öğretmeli bolýaňyz. Ana şol işiňizde günüň haýsy wagty size has bir gow bolýar. Pikiriňizi açyp bir hili näle düşündireýin. O işlemäne haýsy wagty günüň size has gow bolýar. Ve nähili ýagda ýekelikmi, köpçülikmi, nämeden ruhlanýan? Edil işim edemde ýok özüm işlesem gowy. Yekelik gowy. Onuň gijelere esasy ýatýan. Ha, gije ýatýan. Onuň işi esas zatlam işimde soň holup gitjek otdur kabam işimde kam ki alkam ýanky gelýär, döredijilik gelýär. Soň ýene bar işim taşlap ýene oturmaly. Telefonu sürýän, telefonu sürýär, ýa işiňe gora näme berýän da? Ha, işimi sürýär. Dogry. Bir şadyan wagt diýip toýlarda da goýberýärdiň, bir sadyň bolmaly sen. Ha. Şadyan wagt Türkmen şaýdamyzdy. Ha. Öldü WhatsApp, ýöne many şadyan wagt mukadyan şo. Ha, time is good. Instagramda da hawa goýberdim. Ha. Mümkin şu ýerde hawa dinleýijilerimiz, tomaşaçylarymız bar. Tomaşa etdiňe de oturýarlar, belki şeýle salyň. Ýani o adamda iş prosesinde görkümlerine garaşýandylar.
Hawa. Görkezmäge taýýarmy? Taýar. Taýýarmy? Baş üstüne. Ine mehriban vatandaşlar, hawa gymmatly wagtyňyzy ýitirip bize tomaşa edýäňiz. Biziň hem esasy maksadymız size bir ýakymly, şadyan bir gowy pursatlary hawa hödürlemek biziň maksadymız bolup durýar. DJ Gowşut şadyan wagt sazna elbetde hemmemiz bilece. Dinläliň, lezzet alalyň. Gowşut taýýar bolsak, Elbetde. Baş üstüne. köp sağ bolsun aýdýas. Sağ ol. Awa. Şeýler gowy nasrenýamyzam gowlady şu wagt köp sağ bolsun aýdýas. Durmuşyňda iň eziz zat näme sen üçin? Durmuşymda iň eziz zat ilk bilen ata watanymyz, maşgalamyz, iň eziz zat, soňra işimiz. İşiň bolanda döretýän sağlaňmy ýa zähmet çekýän ýeriňmi? Zähmet çekýän esasy işim. Doğru. Indi halk içinde şeyler bir gurrunlar var. DJ'ler yani disk jockey. DJ'ler çıktı. DJ'ler toya çıkıp ayratinlikte toya çıkıp başladılar. Yani cansız görünüşünde. DJ'ler cansız görünüşünde hareket ediyor deyip bilinýär da. Umman indi şeyle yekelikte toy soğuğunda ne hil ýagdaýlar bolup geçýär. Kynçylygy barmy ýa ýöne toya barýan, şeyle saz goýarýan, gaýtýanmy? Yo, toy kıyın zat toy değil zat. Yürütü toyun sağlar bolya. Mesela mine partilerde goýurýar sağlar. Kafelerdäki, klublardäki köpmüş goýurmak, bolana goýur bolana. Mesela gelineceler, daýdalar bolýar. Olaň söýgüsini
kazanmaly isleýän Yani İhmanın aýdymlaryna. eýamdan sen pikirini okumalyla. Hawa. Tansa çykýan adama göre siz hereket edýäňiz saat goýar ýaly, dogrymy? Hawa. Indi men toýda siz bilen bile olamynda da siz zametkada şeýle hereket edýäňiz. Men şoňa ünsürýän. Gördüňmi? Hawa. Başga dijeýlerde men gawat bermedim şoňa. Onuň sebäbi näme? Onuň sebebi Ola ýam taýýarlyk diýip bilýäsmi? hawa. Öýde Taýýarlyk. taýýarlanýan. Hawa şo toýa taýýarlyk diýip bilýäs. Ola ýam düşünüp zat ýöne. Men bilesim gelýän zat. Şoň sebäbi näme? Onuň sebebi men esasy men ýa-ni garmoniýalar bolýar. Ýürit aýdymlan, ol aýdymdan nik aýdyma geçilende. Ýa-ni templeri ýürit bolýar da onuň soňa şoňa öýde turgunlyş geçýän. Şondan ýardymdan çykarmadyk üçin belli. Ýardymdan çykarmadyk üçin belli galýan. Hawa. Dogry. Onuň aýdym kän hemmesini ýatda saklap bolanykda. Indi ýanky gurrunga geleli. Nähil kynçylyklar bar? Ýekelikde toýda ýalňyş etmek. Ýekelikde kyn halka yaranmaly, ýöközüň saklamaly, toý hemmesini şadyan İş tejriben bolmaly. İş tejriben bolmaly. Ýanky goýberen aýdymdan ünsürmeli. Näme isleýär? Gahta jogapkärlik ýöközüň bolany. Ben bari play basan bilen bolany. Indi seredin köp toýda gawat gelýär goş. Bize özümüz toýda bolamyzda da, ýani aýdaly Azerbaýjanski diýilýär da, şeýlerak bir tansywan saatlar gidip durka gelip sizden hem bizden hem haýyş edýärler. Tansywan Azerbaýjan saat goý diýip. Şeýtler bäk. Ana şo ýagdaýlar azık bir kynrak düşýän bolmagy mümkin. Hawa. Ýa-da aýdaly öýlenýän oglanyň, ýagny kaka tarapy, kakasynyň dostýarlary, işdeşleri, egneşler, şeýlerak tansa çykýarlar, bilerek gutlaw söz not geçirilýär. Awa, onsoň öýlenýän oglanyň öz klassdaşlary, dostlary, kursdaşlary diýeli, awa kärdeşleri diýeli bilerek tansa çykýar. Size ýam şo ýerden döreýän bir kynçylyk bar. Ýaşy ullara ýam düşünükli nähili saatları, öz döwrüniň aýdymlary. Ýaşlary meýän bilýän. Şolar aralygynda nähili başap çykýaňyz. Meňa esas bara tamada gowduşdun ýa-ma. Alp barjy meselem. Siz rahat çarif, aýna arajarmy? Aýna arajarmy. Gowşo hakykatlyklar bar ýa tamadalar duşda men iştakdan çekinəm. Kynçylyk bolan. Kynçylykdan gorkamak. Anda diýmek alp barjyň ýam toýda gatty yer bar. Gatty maňa mehkum şoda. Ýok men toý diýip jaga edenlerine de tamadaňyz barmy diýip soraýan bir jyly. Dogry. Ýa-ni ýere gelende men hem aýdyp geçen köp diýe bilen bolýar toýda. Awa edil emmesini atlandyryp durmaly. Sebäbi indi ketbeşiklerimizde belki özlerim geler mihmançylygy bile. Olin men size ünsürýän toýda bolanmyzda oturaňyz. Hawa. Tamada geplendi de. Ýam tamada siz kömek edýäňiz. Ýani gepler oturan. Birden duýdan siz ne tamada näme etýän? Alp barjy. Birden duýdan siz ýani goşga komaly moment bolup durýar. Birden. Indi aýdal ýaşlar men özümde şeýle, ýaşlar birine seredip bir ýerşar otur, men şo hady goşga aýdasym mele, gysgaç. Bir ben. Şonno sen goş yaman şalt ýagdaýda ýam goş küçüğün aşağından saat goýberýän. Awa, siz atyp başlaňyz aýdasym mele? Tamam. Awa beýleki ýaş dijeýler we zatlar we şu gepleşigi görüp alajagan bolsa bir kämilleşdirler. Düşünem go bolýar. Olynja arasynda ýa-ki şadýanrak pursatlar, halk bilen değişilýän pursatlar bolýar içinde. Şonda da size ýam sağlygyňyz bilen gold göberýäňiz özüňizden bilýäňiz. Gat köp diýe şeýle alyp baranokda. Indi aýdaly geçeli. Aýdym saz. Ýani aýdym saz sunwat. Sunwatdan başga näme hünäri ýetgenelerdir? Sunwatdan başga. Näme hünäri özüňize ýani hobi hasaplaýaňyz? Molum isleýärdim. Molum bolýar. Tuğrama. Çoşun çağlar yetkinjekler derejek öýüne. Ha. Sadanna hem molum. Hiç o taýda çağırjyklamy. Umuman molumçylyk kärni as özüňize ýakyn urýaňyz. Şu işden daşary. Aslan molumçylyk bilen başlatdym. İşe de. Hawa. Dogry. O şu ýerde ýene ýere gelende dem alyp bilemek diýen bir sağlyňadym kady ýani sen. Şonu ýerine ýetip beren mümkin. Başysyna. Mehriban dinleyijiler, elbetde lezzet alyň dinläň, awa
DJ, yani disk jockey. Olaryň durmuşy bilen has bir içkin tanışyň baş üstüne Goşt Gellibayev, DJ Goşt siz üçin. Gepleşiklikli dowam edýär. Fikrimçe, çağılaňam öz alyp barýan işiňden, ýani alyp barýan uruňdan gitmegini islerdiňmi? Öz çağıla. Çağlamadam hawa. Men görýän Instagram saýpaňy mizarlayan hawa. Oğlun Ali Hanım adı? Hawa. Hawa Ali Hanım pianinoň önündem köp videolaryny gördüm men hawa. DJ-sk aparatyňda da gördüm. Nähil görýän? Ya özüň şol urdan ýykyn etdiresiň gelýär çağıla. Elbetde işleýän. Sadece var ana dana DJ Ali Khan elýärdi. Şeyleme, eýemden. Eýemden ondan aýdym aýtja tuolama tona da zady da gip dur edip. Tuolama. Tuolama. Gelse ulu bolsun Allah'a. Hawa sağ ol. Dileýär. Goşt meňem 2 sanjak oglum bar da. Hawa 2 sanjak oglum bar şu öýde köplünç indi bizden näme iş meselesi bilen öýde adyrak bolýan adamlarda. Hawa. Ýa-ni azık öýden daşrakda hereket etmeli bolýas biz işimiz üçin. Olyn çağılan bilen wagt geçiremde hersiniň ýeri aýra tin bolýar. Hersiniň ýeri. Ulu oglumma Alham, kiçi oglumma Umyt. Olyn şo ikisiniň wara basalaşýan ýerler emma awa çağa da. Awa şo bir zat ikisine meňde şerteňde de ýaranıp bolmaýan ýerler bar, bir sowa derteňde de zat edende de çağılaňda, ýani öz çağılaňda ýatdan çykmajak bir pursatlar barmy? Belki Alihan
10 ýyldan 20 ýyldan ýene-de şu videony görerdi. Begener awa şeýle etýär ekenim diýip bir ýadyna düşer. Şo pursatlary ýatlap geçäýli. Maşgalandan. Neme, dünç gyjaganda ol, gyýdym sajykdan aljak gorkdygyny gyjagym, başga ýanky sajagyň çağçyklary bar. Menem oýnaýyp durun olen aňardan gyýgyr ýa. Kaka men diýip. Gawan ýa kaka. Gawan ýa. Ola bolýar. Ýorandan da tutda was meňde hakykata meňde sadap bereng dedi. Näme deň dedi. Basalaşýarlar. Ay. Şeýle batlar. Durmuşda pikirin ýüregiňe görä hereket edýän ýa aklyňa görä. Mene kelläme näme etdim. Şu dogry diýdim. Aklyňa görä hereket edýän şeýlemi? El kökün ýandyrynan bol. Dogry. Bu toýlarda şeýler akbar ýagdaý bolýar. İstenip bir sagyň goýýar, ýa-ni bolyn mihmandan geldi. Tans eden o. Hawa. Ya bir gawat gelmeýän toýlar bada şeýler öz işine, sen netijene gawat gelmeýän toýlar bar. Şonu tans etmese da etmese adamlar nähili bir pikirde bolýar, näme garaýşda bolýar hawa, nähili keypin atşa, öz işinden kemçilik gözap başlaýanda. Näme duýgular bolýar? Mene birinji ýyla sagada deret başlaýan derim. Wagtym geçmeli. Hakikat bolýar adamlaryň ýadadylarmy kabuzatdan ýa. Näme etmeli? Ýa-da hiç kim ýanyňa öýlen o şeýlere gaýdym goýup berdi. Şeýlere toýlar gawat gelýär da. Gawat gelýär. Awly. Şonda näme duýýan? Gaty bir hilek duýdurýar hakikat. Näme alzyrat ýa-da iň esas alzyrat ýa-da şol içgisiz bolýan meseleler. Tans etýän toýlar bolýar. Atsyn bolmasa adamlar. Esas sadny biz baramyzda DJ mol esas tans etýänler, mereke mihmanlar toý ýeriň gaty şadýan, şowhurny bolmalar gerek. Holçun şöyle ölmýär-de toý. Toýa hyzmat edijiler, toýa gatnaşyjylar we toý etýänler. Toýa hyzmat edijiler ýa-ni düşnükli. Siz bolýaňyz bagyşlar bolýar, awa video operatorlar, fotograflar bolýar, awa toý mekananyň eýeleri, hyzmat edijiler bolýar. Umumyň toý etýänem düşnükli, toýa gatnaşýanam ýanky mihmanlar, ýakynlar, dost ýarlary toý etýäniň, dogrymy? Indi şolaryň üçüsiniň hem birleşmesine, üçüsiniň hem jemleşmesine, ýani bir pikire gelmegine alyp barjy, jogapkärçilik edýän. Alyp barjy. Alyp barjyň roly eýem toýda ulokan mı kadi? Canım men şol ýanky esasy şow men gyzykdyrmaly. Ben häzir ýöne goýberdir onu bilen gapdarymda bir gyzykdyrýan gerek. Gerek hella tans edin gaty. Ya gyzykly oýnar gurnamaly sizinkiler ýaly. Bizim gepleşigimiz ýadyga geçirýär-de, halk köpçüligine tomaşa etme mümkinçilikler edýär. Ýokary derejede. Işin alyp barýan Next Pictures studio. Köp sag bolsun aýdan. Şu Ataşyň toýuna ýadyma düşýärmi ikimiz okdyk. Bile soktuk Ataşyň toýuna. Ataşyň toýuna, Nuran restoran. Şeýle bu toý okdy. Atylykly. Mümkin bolsa Ataş şu ýerde şu öz toýundan pursatlar. Goýup bere. Güzel oluşup iyi şey ya. Başta. Atam köp sağ olsun aýdýar. Bu tans edip bilýänmi diýen bir sagyň bolmaly, bitin bolmaly. Tans edip bilýänmi? Mümkin bolsa ýere gelende şo sadyň hem dinläýeli. Dinleýijilerimiz bilen paýlaşaly. Awa sine de oturandyrlar. Onu näme mehriban dogandar tans edip bilýänmi? DJ Ghost.
Goşt iň halayan awa naklyň. Atalar sözü bolup bilýär. Saz bilen nakly elem diýen ok. Naklyň kän bilýärdim o ýatda çykdy da ýöne esasat men Uralyanlar. Ha, o uralyan bolmalyr, sözüň bolmalyr. Men başaran ýani bir zady Öňde maksat edin ýani sözden bir men başaran. Köp maksatlarym bar. Nesip bolsa ýeter, Allah uğrunetse. Sen üstünlükli olan, begen ýas gowan ýas hawa. Şeýle Türkmenistan döwletimizde şeýler üstünlükli olanlar bar. Ählisinde gowan ýas goşt. Indi aýdaly öz gazanjymyz bar da, erkek adam başgalaň bir eklejislik ýa-da. Men äni gazanýan. Allah berýär, insandan hereket, Allahdan bereket diýär. Men özümde öňümde goýan şeýler uralyan sözlem da. Gazanýan awa Hudaýa şükür, Allaha jana şükür girdejimiz gowy. Allaha jana şükürler edýäs. Arkadamyzyň saýasynda bir giň mümkinçilikler bar, döretmäne, işlemäne, gazanmaga. Şeýle mümkinçilikler bar da. Menin öz gazanjymy öýde goýan. Ýanymda artyk pul saklanmak. Gelnejemde durýam ýa sende. Bar olaýmasyn? Ýok, känden. Ýok, esas pullar mende durýar. Şeýlemi? Hawa. Eýda kim gäwat gerek bolsa sorýar. Berýär. Senden sorýar. Hawa. Şeýlemi? Ha. Dogry. Adamçylyk diýen zada näme garaýan? Adamçylyk. Adam gowny pes bolsa gowmy ka diýen mene. Pes belli bolmaly, dogry, dürüst bolmaly. Ýalançy bolmaly. Sözüne tapyljak bolmaly. Umuman durmuşda adamçylyk diýen zada ul garaýanda şeýle. Hawa. Ya pes garaýanmy? Ýaty mümkin adamçylyk bar. Esasat işiň başarýan. Sen ödetýän işiň başarýan. Şoň bilen utorýamy, kanagatdan ýagny ýa-da kökmany suratda bir tarapyndan adamçylyk durmaly. Adamçylyk bolmaly. Maňa zekini daha şart duran olaýsyn adamçylygy pes bolsa men üçin bir köpük şol adam. Dogry aýdýan. Şeýler bir atalarymyzyň sözü bar. İnsan niye özüne nähili pes saýsa, pes alyp barsa diýär. Pes göňüňde bolsa, halk şonu galdyrar diýär. İnsan, adam özüne nähili beýik saýdygyça halk ony pes eder diýär. Ýani şeýler bir sözler bar. O iş alyp barýan işiňde näme täzepler bar? Täzelikler bar, tatbişikler bar. Näme täzepler bar? Täzelikler şunlar aýagylygyna diňe sadyň üstünde işleýän, şol bilen ýapyşan. Ýene Türkiýede bar da Emrakçylyk, Emrak Türkmen bar. Güýçlü DJ-lerimiz. Hardwell, DJ Snake, Steve Aoki bar. Şolar döredin harlary dinleýän, başardyňça şolar öwretýär wagtdan görüp öwrenýär. Dogry. Edil häzir halk köpçüligine ýaýratmadyk bir sadan zatdan bar bolsa, edil okuyup gepleşigini şanyny paýlaşsaň biz bilen. Bolýar häzir, bar. Saksafon sadym bar. Saksafon sadym bar. Halk köpçüligine ýaýranyp, birinji gedek okuyup gepleşigini. Ha, edil ýalňyja ýaz. Soňçy giýjagalym. Ha, elbetde. Tek masterni gedip geçmedim. Ýene
Hakka häzir şeýle diňläliň. Onda dinläliň mehriban doganlar. Diýje gowuşdy siz üçin. Gowuşdy sağ bolsun aýdýar. Haýyrly uğurlusu bolsun. Şeýle ýakynda saat 7 etdik gawa. Aýdan bilen. Sağ bolsun aýdýar. Işiňiz sizni gardy edýär. Minnetdar. Sağ ol dost. Indi durmuşda şeýler meseleler ýüze çykýar-da. Awa aýdaly ýolda maşynyň döwüllüği. Ýolda. Ýanynda da dostun bar. Öýe bark gaýtmany da mümkinçiligiň ýok. Zerur pul berip. Ha. Dostunda da bağlığını bilýän. Sen hem ondan pul soraýan. Barlygyny bilip. Olam bana senden hem zerur diýär beren okda. Ýa-ki ýagdaý. Bir erek bolupdy ýa, onda berdiler. Berdiler. Bermedikler ýokmu? Edil bilmedim men. Pul kimden soradym kan. Pul şunu tanıdan insan durmuşunda. Kiçiklikten şu ýaşyna. Pul üçin barda mektep okulçylygy, mektep okulçy wagtlarymyz bolupdy. Indi çağ wagtlarymyzda stalowy, ýigitçer nolýasar, ýanda bile oýnap öýrenmiz. Ol bir gün arkamdan oglanyň ýa klassdaşlarymyň gepilmedi. O çyry menen bulam bilen geçdim. Sonra şeýle bir elbetde bolupdy. Sonra närim bilemogin
Menden bir pul soraýmalym kadip bolsaň. Yo, pula del ol. Dilema. Degişýän ha. Tamam. Oş sunuwato girmenge, sunuwato hasam bir howeslenmege sebäp bolan adamlar bardyr. Durmuşunda. Ha. Şolar barada näme aýdasyň gelýär? Sağ bolsun, şu ýerde pipetleşiň şutamynda sağ bolsun, awa ýetiresiň gelýärmi, agdaryň agdasyň gelýärmi? Mümkinçilik bar. Başga. Ha. İlk bilen şu işleri öğretip veren Rahman Akademide Halifam Ullokan sağ olsun aýdasy melýär başy dik bolsun jan sağ olsun tutun ähli işleri rowaja finallaja okuwçy wagtlam Halifam wady Türkmenistan sunut medeniyet arkadan iş medeniyet işgari bal Recep Fadi merhum ýatan ýer ýatwon çawatlam şu men sunut mektebine gitýärdim da. Ýa-da bu dama men gawat derdi, şonu meni durup ýürüt alyp gitýärdi ýa-ni. Son hoca Şarif bana aman kardeşim Uskandy halifamız köp sağ bolsun aýtýan Ataş molum bardy. Ataş Recep, ýa-ni Bal Recep'in ogly. Halifamız onu gal berse de berdi. Saçlyk uçylsa da kömegden daýla Malik Mehmediç we Öwdüriz smolum halifamız. Köp berdi ama iter verdiler şulurda. Şul derece gelmeme sebäp bolanlar. Edil häzir kwaltda haýsy bagşlar bilen işleşýär? Häzir kwaltda da men esasy Murady Göýsüp ama köp berdi golla görýär janyny sağ bolsun. Toýlarda bile gitýär. Gadakly toýlar bolýar. Ama käwatlar göwnüme degen ol başlayan. Ýa-wa. Dogry. Vallahi. Goşt bir gedek ýadyma düşýän sen studiýana barpdym. Hawa. Goşky ýazyp berdi. Maral bilenmi? Ýok, ýekelipde bar. Şonda sen öz durmuşyňda halk köpçüliginiň bilmeýän bir zadyny maňa görkezdiň. Goşup gelli Baýyf diýip türkmen owady teleýaýlymynda sen şekilli aýdym gitýäni. Ha, hawa. Aýdym aýtýan. Hawa. Şeýlemi? Meni halk köpçüligi dinleýijiler şonu bilen ok. Hawa ýa açylanaklar gidilýärdi. Ediler, hawa. Hawa, türkmen owada çykýardym. Aýdymdan kliplem ýörýär. Tele ýaýlymlarda ýörýärdi. Ýörýärdi. Aýdymy taşlap sen DJ-çilige geçdiň şeýlemi? Yo, aýdyma taşlamak bolkan elim degen ok bolmasa. Şeýle. Benim da ödümde de var. DJ-len girdeýiş bolmy? Baýyn studiýa bartdym gullu harulu çağır. O taýda da ýa-ni sağlar ýa-da şu taýda da barynjy ýalypdy. Türkmenistan oyuncu har orkestranyň arasynda. Son geldik. Şondan soň galdy da aýdym gullukda da aýtýarym aýdym. Dogry. Son häzir gelip şuna ilk gün etdim. Şuna has bir hawa, käm geçirýän hawa. İnsan ýa söýýän kärine zähmet çekse ömrüne de bir gün işlemek kel bolýar diýär. Hawa. Diýmek sen DJ-çilik kärine söýýän sağ sunuwatyny ýysa, älemin has bir özüne ýakyn oýar. Aýdymdan beter. Nugoş şu ýerde ýere gelende edit arkadamyda şähsi sağ bolsun aýdýas. Şeýle ukuyumuzy, zehinimizi açyp ýaýyp giňden halk köpçüligine ýaýmakda ul mümkinçilik berdiler. Edit arkadamynyň belet baş aman bolsun, jan sağ bolsun. El ýurt bähmetli, döwlet ähmiýetli alyp barýan işleri bundan beýlägem elbetde rowaşlyklary şowluklary beslensin, arkadamynyň jany sağ bolsun. O ýere gelende şu ýerde dinleýijilerime de täze bir işlen sadyma diýipdiň. İçinde aýdma maýdan diýipdiň. Şoň bilen gepleşigimiz jemle. Armanym ýok. Armanym ýok. Hawa. Gysgaçyk aýdym bolam täk, bilemek dowam boljak, bolmajak. Meni başyna dinläriň bir tunutjak. İki topacak aydınjym mı? Şonun arasynda. Utar ha bural ulan Meşhur bagşy bar. Goşup geldi bay. DJ goşt. Siz hoş sağ olun Behrawan dowanda. Size de köp sağ olsun aýdýasy maşgalaňyzda, işiňizde elmide ama üstünlük, agry, saglyk beýik bir bardan biz siziň her biriňiz üçin elbetde dileýäs, arzu edýäs, elmide ama janyňyz sağ bolsun, işleriňiz rowaç bolsun. Pulumdan kän bolsun. Hoş geldi bay. Sana da sağ ol Ullokan hormat et çağıran üçin minnetdar. Oğlanlar size de next
Pictures. Pictures. Rahat. Ataş hemen. Şartlık var. Hocam sağ olsun sizden tutan işleriniz bana Allah can uğurlu olsun hafif belirli üstünlük dereceleri etmeyin arzu etken. Köp sağ olsun Aydın. Sağ Ona ol. tayyar olsak Aydın ve mix bilelikte. Doğru değil mi? Tamam. Millileştirilen döwrewap saz hem Aydınlı DJ goştyan goşt geldi bay. Başla. Dinlen dinjalım ve hoş sağ olun.